Ine ildeşler, ösen döwletleriň maksatnamalary ine şuň ýaly çagalar üçin. Bizem geljekde çagalarymyz üçin, aýal-gyzlar üçin şunuň ýaly maksatnamalar goýduk öňümize. Bulary kanalymyzda belläp geçdik, okap geçdik. Täze Türkmenistan Jumhuriýetimiziň iň öňde goýan maksatnamalaryndan biri eneler we çagalardyr. Bizler ine näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs, gepleşiklerimizde aýdýas, özara gürrüňdeşliklerimizde aýdyp geçýäs. Uly güýç bolup dur. Eneler çagalaryndan aýry. Eneler, atalar daşarya çykdy. Çagalar içerde galdy. Näme diýýäs, çagalarymyzy bakmak üçin çykdyk. Çagalarymyza bagtly durmuşda ýaşatmak üçin. Bagt näme diýip düşünýäs? Öý gurýas, maşyn alýas. Ýa bolmasam öýlendirýäs, toýuny edip berýäs. Okudýas. Şuny bagt diýip düşünýäs biz. Biziň milletiň düşünjesi şu. Jemgyýetiň. Ýöne aslynda bagt o däl. Haçanda çaga bagtly bolýar? Haçan bagtly bolýar? Enesi bilen, atasy bilen ulalan wagty bagtly bolýar. Söýgi söýgi alyp ulalanda bagtly bolýar. Atasynyň, enesiniň mährini, söýgüsini alyp. Ýöne, gynansagam biz ony berip bilemizok. Bir çaganyň şahs, ýagny adam bolup ýetişmesi üçin söýgi möhüm eken. Okap berdim ine ildeşler. Çagalarymyzam geljekde bizeriňki ýaly daşary ýurtlara çykyp gul etmek üçin ýetişdirmeli ildeşler. Öz ýurtunda parahat, erkana ýaşasyn çagalarymyz. Men muny her gepleşigimde aýdyp geçýän. Bu bizleriň elimizde bu zatlar. Çünki topragyň, watanyň eýesi bizler, ýagny halk. Bizleriň çagalarymyz, bizleriň gelejegimiz bu ýurtuň eýesi. Indi size sorak, hormatly ildeşler, hormatly ene-atalar. Siziň pikiriňizçe, geljekde çagalara Has güýçli şahsyýet bolmakda haýsy ädimler has täsirli bolup biler ýa-da haýsy ädimleri atdyňyz? Bu meselede pikirleriňiz bar bolsa paýlaşsaňyz gaty begenerdim. Kommentariýalarda ýazyp geçseňiz ildeşler. Çagalaryňyz üçin geljegi üçin näme etdiňiz? Geljek üçin nämeler hazyrladyňyz?